Gepleyer Azatlyk Radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdäniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepdäniň esas temalary Azatlyk Radiosynyň web saýtyna iň köp okulan makallarymyz, köp dinlenen söhbetlerimiz meşhur türkmen aýdymçysy Perwan Halmuradowyň 7 ýyl türme tutuklugyna hökm edilmegi, türkmen taliplerini pul uratmakda täze çäklendirmelerini giridilmegi, Özbegistanyň prezidentiniň Harazma saparynyň öň ýanyndan Özbek türkmen hergediniň täzeden açylmagy, Aşgabatda prezidentligi dalaşgarlarynyň istentleriniň asylmagy we beýlekler bilen bagly boldy. Şonuň bilen birlikde täze Özbek prezidentiniň işgärlerini dağlaýşy, Türkmen prezidentiniň çopanlara sowgat berişi barada taýýarlan videolarymyz iň köp görülen tomoşasy çeken video ýazgylar boldy. Türkmen resmiyeti prezidentin saylaw hukugyny bolanlygyny eret edýär atly makalamyz bolsa, şu hepde imkan gurrunçy söhbetdeş çeken makala boldy. Daşary ýurtlardaky türkmenstanlar prezident saýlawyndan näme garaşýar atly söhbetdeşligimiz hem köp söhbetdeş çekdi. Hormatly dinleýijiler, sizi hem Azatlyk web saýtyna girip, gozgolýan temalar barada öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleyer Azatlyk Radio. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminiň ýarsyňyz. Türkmen mediýasy Ýewropaly ekspertleriň 10 fevrala belenen prezident saýlawyna görülen taýýarlygy hem-de ses berişliginiň geçirilişine baha berjekdigini aýdýar. Mehmanlar merkez saýlaw toparynyň bellilen çäreleriniň planlary, saýlaw okruklarynyň we uçastaklarynyň sanagy dokumentlaryň nusgalary, ýerlerde edilen işler bilen tanışdyryldy diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy ýazýar. Şeýle-de saýlawdan öň kampaniýanyň ilkinji iki tapgarynyň iň ýokary döwlet wezipesine kandidatlary hödürlemegiň we hasaba almagyň Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda geçirilenligi bellenilip, munyň alternativ esaslarda demokratik saýlaw geçirmegiň esasyny goýanlygy habar berilýär. Şu aralykda Türkmen telewizionynyň gepleşiklerini Berdimuhammedowyň siýasy köpdürlüligi döredýänligi ýanjalýar. Biz gadyrdan adamlar hormatly prezidentimiň Türkmen demokratiýasyny ýaymaklykda, biziň ýurdumyzda kämil saýlawy ulgamly döretmeklikde etýän işler üçin köp sag bolsun aýtýar. Döwlet ýeçiliginde Türkmen medeniýetiniň tapawutlukda adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa topary raýatlaryň inisiatiwa toparlarynyň hödürlenen kandidatlaryň kanunylygyny sorak astyna alýar. Saýlaw kanunyny laýyklykda inisiatiwa toparlary Türkmenistanyň pesinden 50 raýatyndan düzülip bilýär. Olar bir kandidat hasaba almak üçin 10.000 gol ýygnamaly. Şol wagtda bu 10.000 gol etraplaryň ählisini ölçüne almaly. Ýagny her etrapdan azyndan 300 gol ýygnalmaly. Diýmek bir näçe inisiatiwa toparynyň onlarça agdasy öz kandidatlaryny hasaba almak üçin bütün ýurda aýlanyp onlarça müň raýatyň goluny toplamaly. Kanunda aýdylmagyna görä inisiatiwa toparynyň kandidatyny gollaýan saýlawçylar gol çeken mahallar özleri hakynda dogly ýazmaça maglumat bermeli. Türkmenistanyň Hronika saýty raýatlaryň inisiatiwa toparlarynyň ýurt içinde öz kandidatlaryny gol ýygnamak üçin geçiren wagt işler barada hiç zat eşdilmänligini, resmiýet dowlatda bu kampaniýa barada hiç bir habaryň berilmänligini, ýurt içinde akçeşmeleriň bolsa beýle zada şaýat bolmanlyklaryny aýdýar. İkinci tarapdan howpsuzlyk aladalar sebäpli adynyň aýdylmalygyny soran 50 ýaşyndaky ýerli synçy Türkmen telewizionynyň soňky hepdelerinde hormatly prezident we gahrman arkadaky propagandasyny öňkülerinden has güýçlendirendigini aýdýar. Emma muňa Ramazan Türkmenistanyň merkez saýlaw toparynyň resmiýeti Azatlyk Radiosy bilen telefon söhbetdeşligini prezident Berdimuhammedowyň ýerlerde raýatlar bilen duşanyny adamlara gymmat baha sowgatlary paýlamagynyň saýlaw kanunlaryna ters gelýänligini inkar etdi. Ma'lum bolşal saýlaw kanunçylygy saýlawdan ýa referendumdan öňki kampaniýa döwründe kandidatlaryň, olaryň garnaşlarynyň, inisiatiwa toparlarynyň maddi gymmatlyklary sowgat bermegini, ýeňillikli hyzmatlary etmegini ýa ýeňillikli haris sowdasyny gurnamagyny gadagan edýär.
Aşary ýurtlardaky türkmen aktivistleri prezident we Dalaşgar Berdimuhammedowyň regionlary diýen iş saparlarynyň saýlaw kampaniýasynyň geçirilýän wagtyna gawat gelendigini, döwlet başçylygy bilen duşýan adamlaryň saýlawda oňa ses we gollaw wagdasyny berişleriniň telewizionyada giňden wagt edilmeginiň kandidatlaryň arasyndaky deňlik şertini bozýanlygyny öňe sürýärler. Emma muňa garamazdan türkmen mediýasy 3200-den gowrak ýerli synça Gıdanyň Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň, Ýewropada Howpsuzlyk we Hyzmatdaşlyk Guramasynyň Demokratik Institutlar we Adam Hukuklary Idarasynyň wekillerine saýlaw prosesiniň obyektiwligine syn etmek üçin ähli mümkinçiligiň döredilýändigini aýdýar. Gepler Azatlyk Radiosi. Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny sanlyca gungarly. Eýsem Türkmenistanyň prezident saýlawlary bardy. Goňşy Owganistanda ýaşaýan etnik türkmenler näme pikir edýär? Bu arada Kawulda habarçymyz Şamerdan Ulum Radiosynyň taýýarlan söhbetdeşligini bilelikde dinläliň. Awgan türkmenleriniň ilýaşlarynyň biri Abdulgany Türkmenistanda şu üstümizdäki ýylyň 12-nji fevralynda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlary geçirilýär. Seniň pikiriňe görä bu saýlawlar azat erkin geçermi? Türkmenistanda azat geçmiyor. Geçmeyeceğin delili Türkmenistan'da mana bilir görüyor televizyonları arkadağımız deyip diktatörlük yani işler ediliyor. Yine de mana sayılar geçer, yine de şu prezidenttir. Tağyirat gelmiyor. Häzirki prezidentin karşısına öz dalaşgarlygyny hödürlen kandidatlar ýasama diýip aýdylýar. Sen şunun bilen alalaşarsynmy? Başga dünýälaryň intihabatlygyna garaýsaň, başga milletlere garaýsaň, kanunly sey parti bolýar, ona wagt berýär, ol else ol oturmaly, ol else ol oturmaly, milleti taraqqy etýär. Mana görüp otyrys, azat intihabatlyk bolsa, hakykat bir raýgylyk bolsa, şodaýda hakyky bir prezident düzelse, milletini aldamak bolmasa pikiredi görse dünýä ýüzünde part bolýar. Her qaysı köparaý alsa şol eltýär. Ama Türkmenistanyň belli, şu bilenki prezident %100 eltýär. Hemme owalyndan bilýär, ketde kiçi bilýär. Aşyl elter diýär. Hemme hökümet elinde, bola milletinde jan ýok. Näden diýse edip bilýär. Ony raýyligi sey edip nemesem Türkmenistan taraqqy etmeli, hem dünýä ýüz türkmenine kemas tegmeli. Bu azatlygy ýok. Ya bir hökümetiň şikaýetine, prezidentin şikaýetine bir gep nemeseler eltýärler zindanxana. O taşlýarlar, eşdiýär, öldürilýär. Şol azatlyk bolsa, hak raýy else, biller türkmenine näşe gorkar prezident? Ol gorkmasa gerek. Näme üçin? Millet izinde bolsa, Afganistandaky türkmenler ony ýaxşylyk etse, halkyň raýyndan gelse, Türkmeniň raýy bilen prezident bolsa, Afganistandaky türkmenler hem dünýä ýüzündäki türkmenleriň wizasyny hem apansat etýär. Näme üçin? Ol türkmeniň kadryny bilýär, raýy bilen barsa. Türkmenistanyň teleýelimlerine tomaşa edýän bolsaň, Türkmenistanyň prezidentini hedden aşa mahabatlandyrýar. Telewiziona eýsini ýawşyrar, ola başçylary adam tutdurup goşdurar. Hiber başçylary bu prezidenti goşup aýtsa, hatda bilir Afganistandaky türkmenler ýolýar şoňa. Näme üçin? Dünýä ýüzü başga prezidentler rakam eden ýok. Ol dünýä ýüzüniň prezidenti özüne şikaýet edilse hoş bolýar. Bir adam aýbyny, öz aýbyny birege aýtmasa, özüň bilmeýärsiň. Şu millet aýbyny, prezidentin aýbyny aýtsa, ol prezident bolýar. Bolmasa bolmaýar. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna bagyşlanan söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Türkmenistanyň baglykçylyk puwdawynyň problemleri bardak söhbet bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň demokratik graždanyrlaşygy golaýdy. Türkmenistanyň deňiz baglykçylygynyň ösüş taryhy we çökmegi bilen bagly görümli hasabat taýýarlap Türkmenistanyň Kronika saýtyny çap etdirdi. Bu hasabatda aýdylmagyna görä, garaşsyzlyk ýyllaryna baş direktorlaryň 30-dan gowragy çalşyrly. Emma bu deňizdäki baglykçylyk işleriniň ýagdaýyny gowluga tarap üýtgetmedi. Balkan walygyň ýolbaşçylary Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygynyň soňky 10 ýylyna özlerini hemme taraplaryň iş bilmeýän we ahlak gaýdan arasy bolmadyk adamlar hökmüne görkezip, kollektiwiň öňüne dol anamdan açdylar diýip hasabatda aýdylýar. Şeýle de hasabatyň girişine bellenmegine görä, Balkan walyk döwlet karhanasynyň baglykçylary 2015-nji ýylyň 1-nji kwartalyna bilelikdäki tagallar netijesinde 125 tonna golay balyk tutup durlar. Bu Balkan walygyň baglykçy gemleriniň 2004-2005-nji ýyllarda tutan balygyndan 28-30 esse az. Geçen asyryň 70-nji 90-njy ýyllarynda tutulan balykdan bolsa 60-70 esse az diýip hasabatda aýdylýar. Biz bu mesele barada
Türkmenistanly ýazy, publisist Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanmurat Türkmenistanyna bagalykçylygyň, deňiz bagalykçylygynyň pedagogiýasyny hakynda bir hasabat çap edildi daşary ýurtda. Dedim bu pugdokda siziň pikiriňizçe ötüş barmy, tetis barmy? Olar bilen bu balıkçılık diýilende Balkan vilayatyny göňüne getirmek bu Türkmeniň taryhyna yüzlüği keretmek diýilen ýalbırdak bolup çykýar. Sebäbi Türkmeniň 5 tane belli derýasy bar. Amy derýa, Murga, Kejen, Etrek derýasy, Summar derýasy, ondan soňra da mundan 50 ýyldan köprek wagt olar çekilen Emel derýa, Kanal Garagum derýasy var. Nizeme köller var. Hem de Hadar deňizi var. Balıkçılık Türkmeniň ata-babadan gelýän zady. Öňe her näse kynanyrjam bolsa, ýyl Türkmenistanyna balyk kozulugy pedagogiýa elbetde mahabat gurulmalarına ýöredilýän siýasatdan hasap berýän onu bilatlar aňyrçak derejedäki özündatlar hükmüne görünüyor aslında gittisi pedagogiýa bu kynanyrjy. Amanmurat soňky ýyllarda şo hökümetiň maslahatlaryna da balykçylyk hakynda kän gurrun edilýär. Şoň bilen bir wagtda da şo köçelerde balyk satýanlaryň kogulanýanlygy hakynda habarlar gelip goşýar. Edim balyk söwdasy nähil paýtagtda? Eger hökümet derejesinde edilýän gurrunlara kulak atsaňa onu bizim hemme balyk söwdasy ýene gaýry düzü bolmaly. Mundan bir bolup bilýär ikaşemes wagt olur. Tamamy senatçylar we telekesiler birleşiginiň ýörüýte balyk kozulklaryny balygyň onu da Türkmeniň arasynda gyzyl balyk diýip atlandyrýan balygyň juda köpelerligi hakynda gurrun edildi. 2 tonnadan owrak balyk işbiliniň diňmeýçilere düşünüp bolar ýaly ikranyň 2 tonnadan köpräginiň önlerlerini ýylaty satyp çykarlarlygy hakynda aýdylýar. Soňky 6-7 ýylda Türkmenistanyň işbil ýagny ikra diýilen zadanyň düş bolup galdy. Gal bersede öň garaz ogryn dogryn ýol bilen köşelerde ýa-da bazarlaryň bir Kırak buzoğunna gyzyl balyk, beýleki balyklar satylýar. Olaram gözden ýitdi. Häzirki getirilip satylýan balyklar Aşgabat şäheriniň ýylasany umum hasapda 1 milyony golaýlan ýa 1 milyondan geçen paýtagtda bar ýogy 2 sanak balyk söwdasyny edýän magazin bar. Oňdaşyndan getirilip şäheriň daşyna Kırak buzoğunna çendan ortasyna kaptarına canlı balık diýip ýazylan maşinler balıklar, o balıklarym ilaç alanok teva olur. Ekologiýa taýdan in yaramaz zäherli ýerlerden aýdary hargamış kölünden ýa-da Altynasır Türkmen kölü diýilen ýaly köllerden getirilip satylýan zäherli balyklar diýilen kemale gelen zähere özüniň bedeni organizmi öwrenen balyklar dogrudan şäheriň içine gelip maşinler bilen gelip balyk satýarlar bar. Bular esasen Kovulhan kölünden ýa Göktepe kölünden Am derýanyň Kırak buzoğundan Garagum kölünden tutup gelen balyklar bula ogrun söwda etjek bolýarlar. Bula ekolog taýdan arasda balyklar bularyň da satyny dolgadygarlyk diýilip ele düşseler uly mesgurdäki jerimeler salynýar. Ele düşmeselerim garyn menne başyny uturdylar kaç gitmeli bolýar. Amanmurat'ın şu Balkanly köni balykçylar bilen gurlaşyp gördüňizmi? Tejribeli adamlar bilen bilir. Olar şu balykçylygy dikeltmek üçin näme etmeli pikir edýärler? Şu arada aýdyp biljekleriniz barmy? Öňkü köni balykçylar köp diýen ýaly meňe köni tanışlarym olar öň bar zady dikeltmek arzuwyny edýärler. Meselem Balkan vilayatynyň Esenuly etrawyna Şewet Türkmenistanyň ilen ýörüýte balykçylyk kalgozy bardy. Garaşdyrlyk ýyllaryny Şewet Türkmenistany balykçylyk kalgozy ýapyldy. Onu nizeme oğurlukdan duruyan uluri kişiliği gämlerim kenarda özünden çüýräp galdylar. Ya olmasa kıyırlı Krasnovodski etrafına değişti olan kıyırlı pasiyonuna da edilsoniyal balıkçılık kozuluğu vardı. Adamlar bir ön sebebi nemelimlik bilen yapılan huzurlukları dikeltmeyi arzu ediyala birbirinizden evvel İrun'un kazancı galverse de İrun'un bir saçanlayak berekedi. Bir yerde ullokun kellağırda oturası hiç yoktu. Dün bundan 10 yıl 15 yıl göy verilen hataları tezden dikeltmez.
balıkçılığın da hövesi bir yerli ilatın da hövesi istegi. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazy Amanrat Bugaýew bilen Türkmenistanda balykçylyk problemleri barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radio. Hepdeniň jemin Türkmenistanyň owy etrap ýerlerinde saglyk öýleriniň, kitaphanalaryň, klublaryň we çağalar baglarynyň ýagdaýy barada söhbetlerini dowam etdirýär. Elbetde türkmen häkimetler çağalar baglarynyň, mektepleriň we beýleki sosial maksatly binalaryň köp gurulýanyny aýdýar. Emma garaşsyzlygyň başga ýerlerine, etrap ýerlerine saglyk öýleriniň ýapylanyny, köp sanly saglyk işgäriniň işlerini ýitirenligi hem gizlenýär. Şonuň bilen bir wagtda Sowet döwründe owalarda gurulan çağalar baglarynyň ýaşaýyş şaýlary hökmünde ilaty satlanyny barada hem maglumatlar gelip bolýar. İkinci tarapdan husus çağalar baglaryny açmagy edilen finansiýaklaryň bu urda edilen işleriň häkimetleriň gadagançylygyna uçuranyny barada hem habarlar çykdy. Eýsem şunkun owa ýerlerine çağalar baglary ýeterlikmi? Habarçymyz Sultan Açylow bu meseleler barada Marw vilayatynyň Garaw metrawynyň kärinçisi Kaka bilen söhbetdeş boldy. Näşe owa ýerlerinde sizin sawhod bolsa sizin kemir sawhoddaşy nämeler ýapylan nähile nemeler var idara kärhanalardan mesal üçin ýa keselhana, metpunqut, ýa-ni klub, kinoteatr, ýa paxtawada, şular saatlardan şey garaşsyzlyk ýyllary ýapylyp ýok edilen näme bar? Garaşsyzlyk ýyllarynyň ýapylyp ýok edilen klubumda bar, klubumuz ýerine dur. Balny turazık nemeler çökönrek kän nemede ýok. Kişiler ýa kän neme derler. Ýatymlykda toň içinde ýok. Hay bir metbut koyarlar var dejurnalar bolýar. Haýdyr balny ýön kuwanetlerle. Odal öz döwründe şo hasalar kabul etdimdi. Odal bir watana gulaw razymdan mady hemme doktorlaram ýatymlyk kabul edýärdi. Enne odatlar ýok. Ýa tüýüp kömek maşyny eger panetlamda doktorlarymda ýokdy. Şo raýondan neme diýmedi. Onu şol derurluk bolan halatynda näsaglar etrap merkezine gatnamaly bolýarlarmy? Şo derurluk ýagdaýynda etrap merkezine gatnamaly başga ýagdaý ýok. Bir ýerden maşyn tapmaly, kireni tutmaly, bir çağraýanyň jogaby nemede ýok, kömek. Kömek ýok. Onu şol hasahananyň içinde indi şu näme bar? Ana şolky koykalar ýa bolmasa gerek enzamlar yerinde saklanyp galdymy ýa ýok edildimi öz döwründe? Şoň içinde mene bir doktorlar bolýar ýa-ni bir kolet berdiň, dermanyň adyny alyp berdiň kolet berýärler. Onuň daş görnüşi nähilse? Daş görnüşi edilýiginden deretleňe goýan arkaýyndan derederler. Daş görnüşini goýýyginden deretleň kapapdyryň. Arkaýyna geçden goýan şeýle derler. Akmolary, atlary, aýna ýok. Hadyr ýeri gutarynna harawada. Başka yine nämeler yapıldı? Näme yapılan rahatlar var Stavholda? Paxtawad bar, oňa teşrep dur. Näme täze çağırır, bagyny açyp berdiler, ana oňa atowy. Indi kabul etdiler çağırlary, teşrep dur. Odal çağırlar barmy? Odal çağırlar barmy, dağdal gutardy. Yerinde durmyn, tegemet köküýdilermi, yerinde durmyn. Şol ýaşaýy çaýa berdiler, herkim şonda ýaşap bir näçe gojuluklar, taşynyň nemeleri dağarot görýär, olar dur, ayetlerle. Onun şol näçe ýyllaryň dowamında şol obada ýa-ni çağalar bagy bolmady. Dädet naçyp berýänçin. 5-6 ýyl bolandy şoň. Ýok, korona 5-6 ýyl bolandy. Herkim ondan bir öýüne saklap tereden we popula şo gojuluk öýlerler, herkim 5-10 ýyl saklap bilýärmi çağalar. Şol ýaly. Kitapxana barmy odalda? Kitapxana başga adam bar. Şu kitapxana durkun takladymy? Odalky. Ýok, aýratyn deme derler, şol bir ýön kuturan etaj jaýlaryň bir nemesinde jaýynda kitapxanamyz bar. Odalam şo ýerdemi? Odalam şo taýda. Ene şu kitapxana ýurtda ýapyldymy, şo halka hyzmat etdimi? Şu kitapxana ýapylan okulmada, ama işlep dur. Kitapxana çamam işlep. Ene şu şol täze açylan çağalar bagyna gerek halkyň islegine görä çağa kabul edebilýärlermi? Şol hemme isleg bildirýärler çağalyny, şoňa tapşyryp bilýärmi? Şo hemme tapşyrylan oýdan. Men çağam kabul etbilmedi zatdy, ana baçy. Görüm geçirek bolýam. Näçe sorlukdan bilenokmy? Edil näçe sorlukdan bilenok. O an ana şu çağalar bagyny
talip berdi. Ene muňa da ende çağırken tuğreme havalarım ulup barya. Şol yetmezsiligi diýär. Ene bir täze mektep kurap dur. Belki olam täze okuw ýylyna ýetirjek diýär. Ana beýim bir gowdat çağırlar wagtyna ýene de zerur gerek şol. Başga da çağırlar wagtyna ýene gurup berdiler. Köpçülük etmeye çağırken tuğreme Türkmençilik. Hormatly dinleyijiler, kärenneçi Kaka bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen dowam etdirýär. Hudaýberdine Sultan Asilowanyň taýýarlan söhbetdeşliginden görnüşi ýaly Türkmenistanda çağalar waglar ýetmezligi edýär. Şoňdan birlikde mundan öň Türkmenistanyň owalaryna çağalar waglar boş durardy. Garasyzlyk ýyllaryndan öň elbetde. Soňra çağalar waglarynyň ul derurlugy öwürlenip edilýär. Eýsem çağalar waglar näme üçin şeýle derurluk? Sebäbi türkmenler köp çağaly millet hataryna girýär. Türkmenler tüweleme köp çağaly. Şol çağalary da bir ýerde terbiýelemek, öýden daşarda bir ýerde terbiýelemek iň möhüm meseleleriň biri bolup durýar. Şoň üçin öňkü döwürde de men Sowet döwürlerini gözeňe alýan soň garaşsyzlygyň başga ýyllaryna da çağalar wagy iň esasy bir ünüs berilmeli ýerleriň biri bolup durýar. Belki ol şuňky günde de şol möhümligini saklaýan bolsa gerek. Eýsem esasy ähmiýeti näme çağalar baglarynyň? Sebäbi Türkmenistanda da enatalaryň köpüsi, hatda owalarda ýaşaýan enatalaryň köpüsi golaýda şäher bolsa şol şäherdäki çağalar baglaryny para berip çağalaryny ýerleşdirýär diýen maglumatlar bar. Eýsem ähmiýeti näme? Ähmiýeti ol käbiriniň düşünüşi ýaly belli bir wagt içinde çağany saklamak däl. Ol ýerde çağa terbiýe berilýär. Ol ýerde çağanyň öz başlyklygy ösüp ululýar. Çağa ol ýerde elini ýuwmak, ýüzüni ýuwmak ýaly terbiýeler öwrenýär. Naharlanmany öwrenýär beýleki çağalar bilen birlikde. Şoň bilen birlikde öz eşigini, öz egin eşigini ýygnamak, olar çykarmak, geyinmek ýaly endikleri öwrenýär. Bu gaty kiçiler üçin. Egerde çağa sähel ululsa, şol çağalar wagtynda dürli kurjoklary açyp bolýar. Meselem çağalar surat çekme öwrenýärler, otaýda hat ýazma öwrenýärler, aýdym aýtmany, goşgy aýtmany öwrenýärler. Çağada bir näçe ukyplar terbiýelenýär. Şu Çekiýede bir söz bar. Olar çağalar bagyny çağalar mekdebi diýerler, ýa-da enelik mekdebi diýerler. Mektep ornuny kabul edýärler. Hakykatdan hem çağalar wagy ilkinji mektebe eltýän bir ýürütü mektep bolup durýar. Hudaýberdi Türkmenistanda işsizlik meselesi var diye. Eger çağalar waglar köp kurulsa, bir topar adyma işken boljak. Şu mesele gassagly nähil çözülüp biler. Şu meselede nähil bir gassagly ilerleme edip bolar. Sebäbi türkmen häkimetleri çağalar waglarynyň gurulýanyny aýdýar, emma ýerlerden okşayan habarlarda çağalar waglarynyň ýeti ýetmezligi edýänligi duýulýar. Eýsem siziň pikiriňizde bu mesele nähil çalt çözülüp bilinär? Ol hususiýetçilik ýolu bilen has gowy çözülüp bilinär. Meselem öý çağalar bagyny döretmek. Ol dünýäniň dürli künjeklerine bar. Meselem öýü jaý giň bolan adamlar belli bir çäkdäki özüniň seredip biljek çağalaryny öýüne kabul edýärler. Şol öýde de şol belli programma esasynda gepleşilen şertname esasynda çağa terbiýe berýärler. Meselem köçeden näde geçmeli, maşynyň awtologlardan nähil gorunmaly, ýa-da nähil okumaly, nähil ylgamaly, sport bilen meşgullanmak ýaly işler. Egerde şoňa ruhsat edilse, owa ýerlerinde boş jaýly adamlar bar. Olar şol çağalary öz güýjüniň ýetdik çağasyny alyp terbiýelep bilerdi. Şol bir iň bir gowy usullaryň biri. Bu mesele şol hususy terbiýeçiler taýýarlamak, olara dokument bermek işlerinden başlansa gowy bolardy. Hormatly dinleyijiler, Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen Türkmenistanyň çağalar baglary meselesi barada söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Eýsem bu meseleniň çözgüdi barada size nähili pikirler bar? Bize ýazyň, telefon edin. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isteseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýyky bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isteseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýyky wagtda siz bilen habarlaşarys.
Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdeniň zemini geçirip oturýar. Yeneki efir dostluklarymyza şenlik hoş, saglykda we azatlygyň tolkunlaryna galyň.